Indi Allahumagfyrdan soňra-da, öten şum onka şum gürrüň boldy. Allahumagfyrlyň ýerine başga bir doga okydaň, sünnet doga Kuranda gelipdir, hadysda gelipdir. Hiç irat ýok. O bilmeýän adamda şuny okaýanda bilen hiç irat ýok. Şundan soňra doga okymaly. Salawatdan soňra doga okymaly. Fakat Allahumagfyrlyny okymaly diýen gürrüňde ýok. Allahum Rabbenany oky, Rabbena la tuahiznany oky. Şu Kurandaky dogalar sünnet doga okyber, näçe okajak bolsaň irat ýok. Emma ahyrynda näme etýärsiň hem salam berýärsiň. Essalamu aleýkum we rahmetullah. Sag tarapyňa, bir-de sol tarapyňa. Şo perişdelere salam ber diýýär şonda. Bir özüň bolsaň, perişdäňe salam ber diýýär. Mesjitde oturan bolsaň, onda fark etýär. Sagyňa, soluňa adamlary imamy niýet etýär. Ferezden hamana men dogry satyn da. Şu imam bolsa, şu durbin. Dogry imam hesap etseň, men dogry imamyň yzynda durun hamana. Sagyma salam beremde, men näçe zat niýet etmeli salamda? Perişdäni Ymamy, jamaaty we musulman jynlary diýip aýdylýany bar. Dört zat bolýar. Bu tarapyma dört, bu tarapyma dört. Emma ýok, men geçipdirin bir gapdala. Ymam meň sol tarapymda dur-da. Sag tarapyma niýet edemde dört zat niýet etme. Ha, niýetiňde gelýär. Perişdäme dogan salam berýän, adamlara, ymama, musulman jynlara. Bu gapdalynda ýok dany. Şeýdämi? Bu gapdalynda ýok. Fakat bir näme perişde bolýar, adamlar bolýar. Bu musulman jylla bolýar. Her tarapyňa düşse ymam, dört tarap bolýar, dört, dört güruh bolýar, düşmeýän tarapynda üç güruh bolýar şo suratynda. Emma bir çözme salam beremizde, Esselamu aleýkum we rahmetullah diýip, şo fakat öz perişdämize salam berýär. Musulman jylla-da şu biziň yzymyzda namaz okaýarlar diýýär şolar.